Assalamu alaikum dostlar, dağınlar. Siz bilen aynı zarf. Bugünkü videomuz Germaniya gelmenin ansat usul diye tema boyunca video olur. Şunun için video başlamak dostlar. Video like basmaklı, komentariyada Avrupa vardı, näme bilesiniz diýenleri yazmak bilenleri sizden haýyş edýän. Sizin komentariyalaryňyzyň hemmesini okuyan, şu komentariyalary görýärdi, video çeken dostlar. Onda näme gelin videomuza başladık. Germaniya gelmenin usulları vardı, men öňrägem video çekipdim, oku, iş, videolar vardı. Video çekip geçipdim. Kim görmedik bolsa, şu ýerde şu taýda ssylkasy çykarýar. Şu taýda geçip görüp bilersiniz dostlar. Indi şu videodan soň köp kişi ýazýar, köp kişi ýüzlenýär. Diplomda yok bolsa, okuwlarda giresin gelmeýän bolsa, näme etmeli, gelip bana okuwlar diýip Instagramda подписчикlarymyň biri ýazdy. Ansat gelmek usullary ýokmy diýip, onuň şondan soň şu videony çekmeni ýüregime döwdüm. Ansat gelmek usuly adamlar boyun goýmasyzdan okuw ýerjek bolsaň, boyun kaltaçyp pul goýmakla, şonu goýmasyzdan kator gow derecede dil bilmesinden gelmek şansynız bar dostlar. Ona hili şans Germaniýada köp adamlar Germaniýanyň öz raýatlary, taşaryut raýatlar volontörstwo bilen meşgul bolýarlar. Volontörstwo diýsem näme diýmek bolýar? Volontörstwo bolanda siz adamlara kömek etýän bir organizasiýalar bar, şonu organizasiýa etýän elbetde. Olaram adamlary iş alýarlar. Öz islegiňiz boýunça adamlara kömek etýän. Şu organizasiýalar daşaryut raýatlaryna iş alyp bilýärler. Daşaryut raýatlar üçin öý berýärler, iň içkisini berýärler, sowgalyk pul berýärler. Öý, mut öý özüňize gaýratyň berilýär. İçki 2-3 watyna içki berilýär. Sowgalyk pulam 400-500 euro berilýär. Programmalaryna şonarak programmalar bar, şolarda biraz ýaş ограничение bar. Ýöne ýaş ограничение ýokdur hem o organizasiýalar razny her hili görünüşleri bar. Sizin islerinize göre siz näme edesiniz diýen bolsa saýlamany mümkinçiliginiz bar men aýtjak. Meselem garlara da seretýän organizasiýalar bar, banitsalarda wagtlarda onda işlemen bolýar. Ýa-da tebigat boraýan organizasiýalar bar. Bu şu meňdeş kän organizasiýalar bar. Şu saýlajak organizasiýalar görýärdi sizin etjek işleriniz, etmeli işleriniz şoňa göre ýütkap bilerdiňiz. Indi ol organizasiýalar näde tapmaly? Näme şertler ýerine ýetirmeli? Ilki bilen şertler bar geçen. Şertler bar aýtsak, sizin agrar pasportuňyz bolmaly, dil bilmeli elbetde näme medisinski strahowkanyz bolmaly, onu şol organizasiýa näme etýär? Size açıp berýär, töläp berýär, medisinski strahowka. Hemde şu organizasiýany tapmaly. Organizasiýany tapmak üçin bolsa, siz motivasiýon pismo ýazmaly, biografiýa ýazmaly, özüňiz barada bir näme PDF faýl etip ýazsaňyz, biografiýa, motivasiýon pismo, biografiýa bolanda siz şu ýaşyňyzda näme edilmeli bolsaňyz şol atlar ýazarsyňyz. Motivasiýon pismo ortada. Näme üçin gelesiňiz ellerine barada ýazarsyňyz. Şu şertler ýerine ýetirmeli dostlar, wizany almak üçin. Indi gel näde tapmaly şu organizasiýany? Nerden gözlemeli diýen soragy ýüze çykyp biler. Nerden gözlemeli? Şu öňkü videoda aýdyp geçen internet programmanda, ony Kleinanzeigen diýen programma, eBay Kleinanzeigen. Ýene şu ýerde şu programmadan gözlemeli. Şu ýerden gözläp bilýäňiz nemesçe ýazmaly elbetde, şu nemesi. Ýa-da Stepstone diýen programma bar, işte Stepstone. Şu ýerden gözläp bilýäňiz. Olara
yazılmaz elbette. Yani da dokumentlarını da uğratacağımız, özümüz barada tanış etdiğimiz. Eğer de sizin dokumentlarınız olarak Google'dan tursa, yani yazım zatlanmak bu. Ondan onlar sizinle haberleşirler, biraz gepleşip geçirirler. Şundan sonra size dogovor, kontrakt uğratacağım. Şunun esasında da gidip viza atacağım. Eğer mümkün, belki dilsiz hem gelip bilmeniz mümkün. İngilizce öğrenmeyen olarak. Yani şu yerdeydi. Şu organizasiya konsulluğu için hat yazmalı. Bir vada dil gerek gel. Dilsizden bolya deyip hat yazmalı. Şu hat yazsa dil bilmeseniz gelmeyeceğim. Onun koşmaçı ayrı teknikleri neymiş o programlardan gelsiniz. Ayrı teknikleri siz German rayetlerinin okrujeniyasında olayağınız, dili öğreniyağınız. Şu kampanyalar size dil kurs sağladı uğratacak dil kursunuz tölep veriyorsunuz şu. Ve yeni var koşmaçı ayrı teknikleri şu bir yıllık emedilmeyen kontrakt. Şu bir yıllık torunun son. Siz isteseniz okula girebileceğiniz, isteseniz iş viza çalışıp bileceğiniz. Ya da yine de şu programlarını devam edip bileceğiniz. Şöyle alakalı hayratinlikleri, kol tarafları var. Şu videoda, aşağıda videoda PDF file olacak. Şu PDF file'ı geçip okalım. Şu PDF file'daki informasiya size peyda ederken viza açmak için neme gerekli var, neme dokumentlerin gerekli vardı. Doğru görünüşte yazılan PDF file. Başka neme bellek geçirmeyle bir yerde Germanya'da onunla pul verip sayıldı. İş çözülme, öldürmem etmeli, öldürmem çözülmeli, öz problemlerine öldürmeli. Ona başmanak verip çıkıp edilen o. Şu an için sizin özünüz edip biliyeniz, men uyuyacağını özleri edip bileceği adamlar hem de informasiya üçün, adamlar üçün informasiya olsun deyip çekken men bu adamlar üçün yani yeni adamlar üçün çekken o gayret edin men aytiyanlardan düşünce kolum men özümüz animasiya edemek bugün size görközüp bilen neden böldürmeli, inam etmeli biraz uğutup bilen yani özümün biladi edip veremem dostlar. Önemli dostlar, video günümüzden turan olsa dostlarımızla paylaşmakla, videonu hem de video like basmakla ve komentariyada Avrupa vardı nerede söyleyen olsa yazmakla sizden paylaşacağım. Benimki videolarımda için hoş, sağ olun.